Baý, bo, saýlan mebel. Aý, sen bu ýerden bir diwana almaýaň, men bilýän-dä. Ýalňyş geldim öýdýän men. Özüm bilerin, düş yzyma. Aý, näme aljak, baram meňzeş-ä bulaň. Aha, ene, seret, şuny alaly. Giren ýerjiňde goýýaň, gül ýaly. Bahasam elýeter-ow. Aý oglan, 36 aý diýýär-ä. Ulurak bir zat alaly-la, düş yzyma. Ulurak bir zat, ulurak bir zat. Aý, öýümizem uly däl-ä-ow. Aýtýan-a, aýtýan, baram meňzeş. Waý. Ha. Hany şu? Näme şu? Aha. E, baha-da gowy ýa. Alaýaly onda şuny. Ýok. Ha. Hä. Näme şu? Gaty eken. Ondan? Gaýnymlarda oturan ýalak-la bir hili bular. Be, nätdiň? Bolanok, ýören aýlanaly hany. Ýesli şo-şo gaýnyň ogly men. Gaýnymlarda oturan ýaly. Beh! Waý, ine bul owadan eken. Hawa. Hemmesem owadan, how bular baram meňzeş-laý. Alýas. Näme? Şuny alýas. Şundan? Hawa. Bolýa. Ikisi. O nämäňkisi? Ejemlere-de biri. E, öňem-ä birini ejeňlere goýduň. Ony ejem aýal doganymlara ugradypdyr-a. Ikini almalymy? Hawa, 36 aý diýer-ä, bereris. Ikisi. Ikisi. Hawa. Hawa. Gel. Şundan. Näme gel? Boldy. Bular-a bizde bar. Öňem bar. Ene. Näme ene? Bärik gel. Şundanam ikisi. Mundanam ikimi? Hawa. Mundan ikini näme etjek? Biri ejemlere diýdim-ä. 36 aý diýýä. 36 aý diýýä. Bereris. Ýygna gapjygyňy. Ýör. Nirä? Alýas. Mundanam iki, ýaňkydanam iki. Hawa. Dur. Ha, kuhny. Ondan? Ondanam iki. Kuhny stolmy? Hawa. Ondanam ikimi? Hawa. Ondanam ikini. Bolýa. Şularyň hemmesini iki dämi? Hawa. Kimiň kartyna oformlýat etmelidigini özüm gowy bilýän. Ýör. Kimiň kartyna? Elbetde seň kartyňa. Hä? Hawa, 36 aý diýýär-ä.